Türkiýede türkmen studentleriniň jemgyýetini döreden we türkmen häkimiýetleriniň çakylygy boýunça Türkmenistana barandan soňra tutsag edilen Ömrüzak Omarkulyýewiň kakasy aradan çykdy. Azatlyk radiosuna ma'lum boluşyna görä 50 ýaşly Şirinbay may aýynyň 1-nji ýarymynda ýogalypdyr. Onuň tähkik ýogalan tenetini we ölüminiň sebäbini anyklap bolmady. Käbir çeşmeler onuň öz oglunyň tutsag edilmegi derarly ýüreginiň çydamanlygyny aýdýarlar. Häzirki wagtda Ömrüzak Omarkulyýewiň Liwap vilayatynyň Dostluk şäherindäki öýü howpsuzlyk gulluklarının gabawynda saklanýar we merhumyň ýadyna baran adamlar soraga çekilýär. Onun 40'ını verdiler, emma ýasyna barmagy başaran adamlar ümtümlükde gepleşmeýän aýat okap gaýtdylar. Häkimiýetler patanyň çykdyjylaryny öz üstüne alyp ýöne gep gurrun bolmasyn diýip garyndaşlaryna berk tapşyrypdyr. Häzir moly howpsuzlyk gulluklaryň gödäwçiligi astyna saklanýar. Haçan barsaň daşyna grajdan eşikli adamlar hem piýada hem de ulugly aýlanýarlar. Baran adam desine suraty düşürüp polisiýa soraga çekýärler we näme üçin bardyň, maksadyň näme, daşary ýurtda kimiň bar? Odol nähili gatnaşykdyň kimler bilen habaryňyz bar diýip soraýarlar. Bu ýagdaýdan ýaňa inni olaryň goňuşlaryny hem adam barmakdan çekinýär. Diýip Azatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň başga bir çeşmesi merhumyň 40'nyň bellenmeginiň öňü tirasynda beren maglumatynda häkimiýetleriň gysyşy astynda köp adamyň ýata barmakdan asla çekinenligini aýtdy. Dün jumalygy boldy. Owadoşlary onuň ogly tiýatrda goşuldy diýip köpde ýata barmakdan hem çekinýärler. Ömruzagyň sudy ýapyk bolup, enatasyna ogluny 20 ýyl iş ketilendigini, 5 ýylynyň ýapyk rejimli boljagyny aýtdylar. Emma görüşmäge de ruhsat bermediler. Bu ýagdaýda Şirinbay ýüregi çydaman ýykylypdyr we etrap ketelhanasyna özüne gelmän 3 günden soň ýogalypdyr. Indi organ işgärleri hiç kime aýtmaň diýip garyndaşlaryny gorkuzýarlar. Diýip howpsuzlyk sebäpli gizlenlik şerti bilen habarlaşan çeşme Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Türkmenistanyň kronikasy näşri Şirinbaýyň Liwap vilayatynyň galkynyş etrawynyň gonamçylygynda zaýlananlygyny habar berdi. Bir näçe çeşmelerden gowşan maglumatlary görä Ömrüzak Omarkulyýew ýapyk suwdyň netijesinde 20 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilip, owadan depe türmesinde saklanýar. Onuň tutsaglyk möhletiniň 5 ýylynyň ýapyk rejimde bolmagy gözüňde tutulýar. Ömrüzak Omarkulyýew Türkiýede türkmen studentleriniň jemgyýetini döreden Türkmenistanly ýaş aktivistdir. Ol Türkiýanyň Gorkut Ata adyndaky Osmaniýe Universitetining 2-nji kursunyň studenti. Ömrüzak 21-nji ýanwarda Azatlyk radiosynda çykyş edip öz döreden guramasy barada gurrun beripdi we guramasynyň işine Türkmenistanyň ilçihanasynyň gyzyklanma bildirip, goldaw hödürleýänligini buýsan sölen gurrun beripdi. Emma ýa-ni 14-nji fevralda Türkmenistanyň ilçihanasynyň howandarlygynda Türkmenistana barandan soňra Ömrüzak ýurtdan gaýdyp çykarylmady. Ol bu barada Azatlyk radiosuna mart aýynda habar getirdi. Şondan soň Türkmenistanly ýaş aktiwistten hiç ýyly habar bolman 3 aý golay wagtdan soň onuň tutsaglykda saklanýanlygy belli boldy. Ömrüzak Omarkulyýew özüniň Türkmenistana barmagynyň maksadynyň Türkmenistanda 25-nji martda geçirilen parlament saýlawlaryna tin etmek we Türkiýede bilim alýan türkmenistanlylaryň ses berişlige gatnaşmagyny goramlaşdyrmak ýaly işlerden ibaret bolanlygyny gurrun berdi. Ol Türkmenistanda saýlawlara taýýarlyklaryň çäginde geçirilen resmi maslahatlaryň birine gatnaşandan soň Türkiýe gaýtmakçy bolupdy, emma ýurtdan goý berilmedi we ýa-ni tutsag edildi. Bellemeli ýeri Ömrüzak Omarkulyýewiň Türkmenistana barmagy ýurdun saýlaw komitetining resmi çakylygy boýunça we Ankaradaky türkmen konsulhanasynyň başlygynyň guramaçylygynda amal aşyryldy. Azatlyk radiosynyň konsulhana jaň edip Ömrüzak Omarkulyýewiň ykbaly barada maglumat almak boýunça edensi inançyklary netije bermedi.